Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary, biz gepleşmeden şu sahne size halkara usuratly onlarda käbir maglumatlary, şeýle hem halkara hukuk manaşly käbir maglumatlary bermek isleýäs. Ýadyňyza düşýän bolsa biz şu YouTube kanalymyza Türkiýe talip hakkary barada bir video habar ýerleşdirdik. Şol video habary görä Türkiýede bilim almak isleýän taliplere Türkiýeň hökümeti tarapyndan, Türkiýe döwleti tarapyndan talip hakkı verilýär. Talip hakkı näme? Aslında stipendiýa diýip bilinýär. Şeýle has düşünükli bollarda täbi talip hakkı diýmezde käbir soralar gelýär. Talip hakkı stipendiýa. Bu stipendiýany kim berýär? İlk bilen şonu diýelim. Bu stipendiýany Türkiýeň döwleti berýär. Diňe Türkmenistanlara däl, bu dünýäniň bir näçe döwletine, mesela üçin şu Türkiýe Bursary web saytynyň maglumatlary ýetirmezden, mesela üçin geçen ýyl maglumatlary bu 178 döwletden 165.000 tanak taliplere darışy yaradan ine şu resmany tapşyrypdyr. Demek aslında bir bähsleşik esasynda geçýän dünýäniň durly ýurtlaryna bähsleşleriň bolan bir aňsat bolmaýan bir talip hakkı maksatnamasy ýöne öz mümkinçilikleri bar. Käbir mümkinçilikler bar diýilýär. Eýsem bu talip hakkı maksatnamasy nämeler öz içine alýar? Ine birinji üniversitede yerleştirmek işini amalaşdyrýar. Öğretmenler tapşyryndy, haýsy bölümde okumak isleýäni, haýsy üniversitede okumak isleýäni mellep geçýär, indi kabul edilen ýagdaýda üniversitede yerleştirmek. Birinji peýdasy. İkinci peýdasy aýlyk belli bir meşhurde stipendiýa, talip hakkı ýagny. Türkiýe Bursary web saytyndaky maglumaty görä, bakalavr üçin 1000 lira diýip ýazylýar, magistr üçin 1400 lira diýip ýazylýar, doktorantur üçin 1800 lira. Bu ýöne ütkep bilýär. Ýöne umman aranda belli bir meşhurde stipendiýanyň badyny görkezmek üçin size bir goşmaça maglumat. Üçüncüsü bolsa her üniversitetiň öz töleği bar. Şu tölegem, şu talip hakkı maksatnamasyny geçirýänler ne şonu berýärler. Üniversitetiň tölegini töläp berýärler. Dördüncüsü bolsa saglyk ähtiýaçlandyryş tölegi. Muna öz içine alýar. Beşincisi bolsa umumy ýaşaýyş şahyň tölegini. Yani da şurada yani Türkiýe baran talipler umumy ýaşaýyş şahyny muhtu edenip bilýärler. Altıncısı bolsa ýöne bir gerek gidiş geliş halkara uçar bileti. Yani bir gereklik ýöne. Ine şolar öz içine alýar. Indi bu talip hakkı maksatnamasyny haçan resmen tapşyrmaly möhletleri barada. Bunun möhleti 10-njy ýanwarda başlady, nefsimizdäki ýylyň 10-njy ýanwaryna başlady, 20-nji fevralyna şeýle dowam etdiler. Yani ýanrak başlady ýöne wagta maňalyp barýar. Wagt ýene çalyp geçýär, şonuň üçin howluň. Soň güne goýmaň, täbi praktikamyzdan bilýäs. Soň günlerde has köp adam habarly bolup, has köp adam ýüztýär, sistema doňup bilýär. Şonuň üçin hem gyzyklanýanlar şu wagtdan eretnamasyny tapşyryp başlatalar gowgalarym kadýan. Indi periodlar näme gitdi? Mart, aprel, may aýlarynda indi tapşyrylan eretnamasyny teljeriýe ýürütýär komissiýasy Türkiýe döwletiniň eger birinji tapgyrdan geçen bolsa şu eretnamalar boýunça başga bir egzamin ýok, başga synaw ýok. Şu tapşyrylan eretnamalar boýunça geçen bolsa iyul aýlarynda söhbetleşik çağrylýar. Indi 2021-nji ýylyk praktikany aýdamyzda söhbetleşik online Zoom üstünden geçdi. 2022-däkine bunu göreriz. Netijeleri bolsa kim gazandy, kim netijeleri bolsa awgust aýynyň ilkinji ýarynda belli bolýar. Türkiýe gidişi bolsa sentýabr aýyna başlaýar. Umumy periodlar, wagtlar ine şu şekilde. Kimler ýüzüp bilýär? Dünýäniň hemme ýerdinden ähli dünýäniň raýatlaryna açyk. Ýaş ýöne çägi bar. Bakalavr üçin tapşyrmak üçin 20 ýaşdan aşak bolmaly. Magistr üçin 30 ýaşdan aşak bolmaly. Doktorantur üçin 35 ýaşdan aşak bolmaly. Ine umman alanda şu talip hakkı bilen manaşly bilämeli maglumatlar. Indi şu talip hakkı maksatnamasyny Türkiýe Bursary diýip web saytdan tapşyrmaly, online tapşyrmaly. Biz onuň salgysyny şu videoň aşagyna goýarys. Indi şu ýerden tapşyrmaly. Özüňiz tapşyrmaly. Ýöne eger kömek gerek bolsa, şu boýunça soralary bolsa, Atawatan danışmanlygy Türkiýede türkmen taliplere maslahat hyzmat berýän bir kampaniýa bar. Bizim işleşen kampanyamız. Biz onun salgylaryny size ýerleşdireriz. Şu nime videoň aşagyna şolardan hem maslahat sorap bilersiňiz. Ýöne bellek geçýän özüňiz şol online sistemadan tapşyrmalydyr.
halkara uçur bilen manaşykly. Aslında biz şu habarmada 3 tane halkara uçur vardı. Malumat getirecek. Yönü olan ikisini aslında biz ön getirdik size. Ön getirdik. Yönü näme üçin onu gaýtarap etýän diýseniz, ine şu habarmada YouTube kanalymda yerleşdirýär. Şu yerleşdirmek hak ama aşyrylmadyk. Belli olan 3 tane bolýar. Üçin size gaýtarap etýär ikisini. Ine ertir Türkmen Hava Yolları aviakompaniyası tarafından Aşgabat, İstanbul, Türkmenabat uğru boýunça ertir, ýagny 14 ýanwarda ýürüte reis var, charter gatnawy var. Ertir amal aşyrylýar. Ýene ertir S7 Rus aviakompaniyası tarafından Türkmenabat, Moskwa uğru boýunça bir uçar gatnawy var. Ýene bir uçar gatnawyny biz ýa-ni açmaýarlyk öňe ýetirdik. Türk Hava Yolları aviakompaniyası tarafından İstanbul, Türkmenabat uğru boýunça. Ol bolsa, ine şulaýyn 21 amal aşyrylýar. Indi Türk Hava Yolları aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň başyndan bäri ine şu geçen döwrüň içinde 2 tane ýürütüş uçurlatmagyny amal aşyrdy. Üçüncüsü bolsa ine şulaýyn 21 amal aşyrylýar. Türkmen Hava Yollarınyň İstanbul uğru boýunça birinji ýürütüş reisi ertir amal aşyrylýan S7 aviakompaniýasynyň Türkmenabat, Moskwa uğru boýunça ine birinji 2022-nji ýylyň dowamyndaky birinji reisi ýürütüş gatnawy. Ine bulardan size getirmek isleýäs. Indi bir de köp sanly soralar gelýär, bilet nerden almaly, kim gitýär? Biz aslında şeýle, biz uçak gatnawyny barda habar size getirýäs. Hani eğer şol barda bilet almak barada eğer maglumatymyz bar bolsa biz hökmen size getirerdik şu habarymyzy. Bizim elimizde onlarda maglumat bolmaly üçin biz size elimizde bar bolan maglumat getirýäs. Biz ähli kim gitýär, näme gitýär, bahalar ähli maglumatlar bizim elimizde däl. Elimizde bar, size yetirdilecek maglumatlar biz size getirýäs. Eğer size bir maglumat getirmeýän bolsa, demek bizim elimizde onda maglumat ýok. Şu gysgaçyk maglumatymyz bilen şu gysgaçyk video habarymyzy jemleýäs. Atowatan TV kanalymyza agza bolun, habarlarymyzy ýerleň. Biz ähli habarlary ilkinji nowatda Atowatan Türkmenistan.com saýtyna ýerleşdirýäs. Şeýle hem Atowatan Türkmen Instagram hasapyna ýerleşdirýäs. Şeýle hem her habarlarymyz bolsa Atowatan TV YouTube kanalymyza video çekip ýerleşdirýäs. Ýene bir kanalymyza agza bolun, hoş, sag bolun.